Türkiýäniň ýokary okuw jaýlarynda 17 müňden gowrak türkmenistanly student okuýar. Bu barada türk media serişdeleri habar berýärler. Milliýet neşriniň 11 dekabrda çap eden habaryna görä, häzirki wagt Türkiýede okuyan daşary ýurtly studentleriň jemi sany 154.505-e ýetipdir. Türkmenistanly ýaşlar bu sanawda daşary ýurtly studentleriň sany boýunça 3-nji orny eýeleýär. Türk ýokary okuw jaýlarynda okuyan daşary ýurtly studentleriň iň uly bölegini Siriýaly ýaşlar emele ýetirýär. Ýurtda 27 müňden gowrak Siriýaly student okuýar. Siriýany 19.383 student bilen Azerbaýjan liderleýär. Sanawda 3-nji orny türkmenistanly studentler eýeleýär. Türkiýäniň uniwersitetlerinde jemi 17.571 türkmen studenti okuýar. Olaryň 672 sanysy Anadolu Uniwersitetinde bilim alýar diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Milliýetiň habarynda bu sanlaryň çeşmesi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkiýäniň statistika gullugundan we bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmady. Türkiýe türkmenistanly ýaşlar tarapyndan ýokary bilim almak üçin ýykyn edilýän esasy ýurtlaryň biri hasaplanylýar. Muharamazdan türkmen häkimetleri ne Türkiýede ne de dünýäniň beýleki ýurtlarynda okuyan türkmenistanly studentler baradaky statistika maglumatlary köpçülige ma'lum edýär. Şeýle-de Türkmenistanyň resmileri we döwlet mediasy türkmen studentleriniň daşary döwletlerde okap ýören wagty ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, şol sanda ýurdun banklary tarapyndan berilen plastik kartlardaky puly nagtlaşdyrmak we okuw töleglerini öz wagtyna geçirmek bilen bagly bökdünçlükler barada hiç zat aýtman gelýärler. Türkiýede okuyan türkmenistanly studentleriň adyndan 4 sansynyň 11 dekabrda beren maglumatyna görä, indi noýabr aýynyň başyndan bäri olar öz kartlaryndan düýpden pul çekip bilmeýärler. Mundan öň türkmen banklarynyň kartlaryndan günde 100-150 türk lirasyny, ýagny ortaça 15-23 dollary nagtlaşdyryp bolýardy. Mundan ozalky aýlarda şuňa meňdeş problemalar barada Ukrainada, Belarusda, Russiýada we Täjikistanda okuyan türkmenistanly studentler hem habar beripdiler. Galy bersede daşary döwletlerde okuyan studentleriň ençemesi tomuzky ýa-da gyşky dynjalş mögsüminde öýlerine Türkmenistana baranda gaýtadan ýurtdan çykmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. 19 awgustda Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde habarlaşan bir türkmenistanly tomuzky dynjalş üçin Demirada Kipirden Türkmenistana baran student gyz doganyň Aşgabatyň aeroportundan ýygyna goý berilmeýändigini habar beripdi.